Adamzat tarihinde musulman doğanlar ilkinci şirk ve butparazlık Nuh aleyhisselamın kavmunda peyda bolýar. Intak Nuh aleyhisselam peygamber uğradylmaka Nuh aleyhisselamın kavmunda insaniyet adamzat tarihinde ilkinci gedek şirk ve butparazlık emele gelýär. İlkinci şirkin ve butparazlığın dönemegine bolsa musulman doğanlar insanların öz aralarına yaşap geçen takwa, pir, veli adamlar barada öte geçip olary çenden aşa tagzim etmekleri ve olary özleri bilen Allah arasında aracı hasap etmekleri sebep bolupdur. Bu vaka seredip geçsek musulman doğanlar Nuh peygamberin aleyhisselam halkının içinde, yani Nuh aleyhisselamdan ön intak peygamber edilip uğradylmaka halkın içinde insanlara din imanı öğrediyen, yaxşyny ýamany öğrediyen, o halal näme, haram näme, iman näme, tevhid näme, şirk näme düşünürip oturan, garaz insanlara dinini öğrediyen insanlar bolupdur. Olara Wad adları we Wad, Su'a, Ya'uq, Yahus, Nasr o dip adlandyrylýan kişiler bolupdur, takwa adamlar bolupdur. Ve halk olar musulmanlar gatı gowurupdyr we silapdyr. Bu kişileri halk gatı gowurýan we näme gatı silapdyrlar. Haçanda bu kişiler dünýäden ötenni, ýerliýden elbet dünýäden gaýdanny şeytan buların ýerine galanlara bir waswasa beryp şeýle diýär. Siz bu alimlerin heykelini, ýadygarlygyny ýasaň ve her heykele olaryň adyny dakyn. Ve bu heykelleri her göreňizde olary ýatlarsynız diýip waswasa berýär. Yani goýa şeytan bulara gowdaday diýär. Näme? Bul alim adamlar, weli adamlar ýaşap geçti. Siz buları unutmaýalak, ýadygarlygyny dikin, we ol ýadygarlygyna hem şolaň adyny dakyn. Maksat näme? Şolary göreňde ýatlap durmaly. Unutmaýalak. Bir wada gowy pikir ýalak bolup gelýär insana. Şeytan näme şeýdip bulara waswasa berýär. Olar hem musulman doğanlar buna allanıp şu hile edýärler. Yani olaryň oturan yerlerine, ders beren yerlerine, gezen yerlerine olaryň heykellerini, ýadygarlyklaryny dikýärler we şolara şol ýanky welileň atlaryny dakýarlar. Sonra bu nesil gidip başga nesil gelenne we ulum adalanna şeytan olary näme diýär? Ondan sonraki gelen nesillere ata-babalaryňyz bulara tagzim togap ederdi. Olara ibadet ederdi. Ýagmyr gerek bolsa, ol ýere gidip dilerdiler diýe. Şeýdip waswasa berýär. Bu wagtyň geçme bilen insanlar ol heykellere sygynyp ibadet edip başlaýarlar. Bu şeýdip näme adamzat tarihinde musulmanlar ilkinji şirk we butparazlyk emele gelýär. Kur'an-ı Kerim'de musulmanlar bu 5 kişinin adı agdalyp geçilýär. Nuh surasının 23. ayetinde. Yani Nuh aleyhisselamın kavmunda yaşap geçen ve son insanlar tarafından butlaştırılan kişilerin adı Nuh surasının adları Nuh surasının 23. ayetinde agdalyp geçilýär. Haçanda Nuh aleyhisselam peygamber edip uğradylanna öz kavmuna ve olary imana, tevhide çağırıp başlanna müşrikler bir-birine näme diýerler? Nuh surasının 23. ayeti. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَصْرًا İlahlarınızı taşlayman. Yani Nuh aleyhisselam gelip bulara din düşünür ya, bir Allah sığınmalı, bir Allah ibadet etmeli, bir Allah'ın yoluna yıkılmalı deyip tevhidi düşünür ya, bular olsa bir-birine näme diýerler? Bu kişinin gepine allanıp, bun diýen zatlaryna allanıp, ibadet edip ýören, sığınıp ýören ilahlarynızı taşlaýman. Bu täze näme? Ol ilahlarynyň atlaryny tutup aýdýar. Weddi, Su'ani, Yaghuthi we Ya'uqi taşlaýman diýip näme kowmdaşlar şeýle bir-birine tawşyrýarlar. Diýmek ýanky agdan 5 kişimiň ady nerede geldi? Nuh surasının 23. ayetinde geldi.
Ve şol ayetin tefsirine açıklamasına haysi tefsir kitabı barsak hemmesinde diyen yalakka agdalyp geçile yankı bizim aydınmız şol 5 kişinin adı nereden gelip çıkıptır, ne edip dörattir, ne edip buta öwürlüpdir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilýär. Misal üçün İbn Abbas radıyallahu anh şeýle diýär. Şol aýtjak riwayetim İmam Buhari'de gelýär. İbn Abbas radıyallahu anh diýär, yankı 5 tane at barada Esma'u ricalin salihin min kavmi Nuh فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك وتنسخ العلم عبدت. İbn Abbas radıyallahu anh diye yani Nuh peygamberin halkında bolan 5 saniye Ved, Su'a, Yağus ve Ya'uq ve Nasr butlar barada bu butlar Nuh peygamberin aleyhisselam halkının içinde yaşap geçen salih kişilerin yani yaşadığı da takva, evliya, pir adamların adıdır. Haçanna bular dünyadan qaydanna şeytan bu kişilerin izinne qalan kowmdaşlarına olary ýatlap durar ýaly. Olaryň oturan yerlerine ýadygarlyk heykel qurun we her ýadygarlyga heykele olaryň atlaryny dakyň diýip şeytan waswasa berýär. Halk hem şonu edýärler. İlki başda diýär İbn Abbas radıyallahu anh'ın sözü şular. İbn Abbas diýär, ilki başda ol heykellere ibadet etmeýärlerdi. Haçanna ol nesil hem ölüp halk içinde ilm yitenne, yani tevhid näme, iman näme, şirk näme, ilm yitenne ol heykellere ibadet edip başladılar diye. İbn Abbas radıyallahu anh. Ve bu sözünün ön yanında şu butların Nuh aleyhisselamın tupanından son täzeden yine gömülüp yatan yerinden çıkarılıp täzeden Araplara geçendigini ve Arapların haýsy taýpasyna, haýsy tiresine ve haýsy yerde koyulanlygyny eke-eke aýdyp berýär İbn Abbas radıyallahu anh.